Bismillahirrahmanirrahim. Beýik Allahyň ady bilen. Meniň adym Bismillah Rahimi. Boliswali Karkyndan bolýan. Kary Hantepeden. Bördi Mazar Şerifde Leýseý Bahtarda synpy ýazdan okaýan. Ýüpek welaýaty Jöwüzjandan Ýüpek ýoly Çaharym Mazar Şerifde zindegi etýän. Bir özüm teýara gurşapdym ki, teýaranam sizlere maryfy etsem. Mana bu remote munda bizler teýarany özümiz kontrol edip bilýäs, haýsy tarapa äkider diýsek, kontrolyny görkezip bilýäs munda. Soň munda bu teýaranyň adyna kudkupter diýýär. Kudkupter ýagny 4 çarpy 4 sanak baly bar. Mana bu bir bar, ikinji, üçünji, dördünji. Mana munda remote-yň kontrolysy bar. Munda bizler remote-yň kontrolyny şundan tahtdan görüp bilýäs. Bulam sujiki bizde her wagtky uçur çarany çekip bilýäs, suçun çarany bilýäs. Bulam batterysi. Batteryda charge alyp özüni neme edip bilýär. Geliň ki göreliň nähili uçýany bizler neme diňläp oturyň. Aýlap gelip düşür. Mana şu kısmetde geldi ýene düşür. Aýla bismillah kenti. Ýok aýtmaýar özüm düşürýär. Bismillahirrahmanirrahim. Muny kança metre çenli uçup bilýär bul? Ýokary gapdal gidişe 1 kilometr diýip etdiler. Ýokary gidişe hem hali imkan diýip görüm ýok. 300 metre 400 metre bardyr diýip pikir edýän. Bir remote kança metre çenli kontrol edip bilýär? 1 kilometre kontrol edip bilýär. Andi gelip düşürseň näme Mana bakaýyn inşallah huzuryňyza düşürjek. Ýere çykyp. Diňläňizler üçin köp teşekkür. Mana gördüňiz ki nähili ýokary gidip bilýär. Hemmesini köpden köp teşekkür diňläňiz.